Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň prezidentiniň ahal teki atçylyk toplumuna bardy. Türkmenistanyň prezidenti Owy Hojalyoğluň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýanyň ykdysadyetleri üçin ýörüýte maksatnamasynyň ykdysady forumy geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň wekillerini kabul etdi we beýleki habarlar. On 7 ýanwarda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň ahal teki atçylyk toplumuna bardy hemde bu ýerde Türkmen bedewiniň milli bayramyna görülýän taýýarlyk işleri bilen tanışdy. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Baýmurat Annamemedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolanjysy Hajymurat Hajymuratov, Halkara ahal teki atçylyk assosiasiýasynyň vitse-prezidenti Rejepow, Arkadaş şäherindäki Aba Anaýew adynaky Halkara atçylyk akademiýasynyň rektory Pygy Bayram Durduýew we bu toplumyň döwre wagtlaşdyrylan işlerini geçirýän Türkiýanyň GAP inşaat guruluşy kampaniýasynyň wekili ananylan wezipeleriň berjaý edilişi barada giň işleýän maglumatlar berdiler. Türkmen halkynyň milli lideri görkezilýän şekil taslamalaryny synlap, olara birnäçe belliklerini aýtdy, degişli düze düşleri girdi. Bu gurda degişli ýol başçylary öz maslahatlaryny berdi. 19 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Taňryguly Atahalyýewiň hemde welaýet häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun Owy Hojalyk toplumyny hemde welaýetlerine alınıp barýan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Şeýle hem häkimleriň welaýetleriň çägindäki dowam edýän guruluşyk işleriniň ýagdaýy barada hasawatlar dinlenildi. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar dinläp, häzirki wagtda dowam edýän mövsümleýin Owy Hojalyk işlerine ünsü çekdi hemde degişli tapşyryklar berdi. 21 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly işleriň belen serkerde başçysy Goşun generaly Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giň işleýän göçme mejlisini geçirdi. Oň dowamyna ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralar tarapyndan geçen 2025-nji ýylda alınıp barılan işleriň jemlenildi. Hemde şu ýylda bu düzümleriň öňünde durýan esasy wezipeler kesitlenildi. Mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti watan goragçylarynyň güni münasibetli harby we hukuk goraýjy edaralarynyň harby gullukçylaryny we işgärlerini döwlet syýlaglary bilen syýlaglamak, olara harby we ýürüýte atlar dakmak hemde hünär derejelerini bermek barada degişli resmi namalara gol çekdi. Şeýle hem mejlisde başga işe geçýänligi sebäpli Ýazgyerli Nuriýew Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başlygy, serket goşunlarynyň serkerde başçysy wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başlygy wezipesine bu gullugyň başlygynyň orunmasary polkovnik İlamanow bellenildi. 21 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Owy Hojalyk Guramasynyň baş direktory Syu Dunýowy kabul etdi. Türkmenistanyň prezidenti Ir Halkara Guramasynyň ýol başçysynyň Türkmenistany amala aşyrýan dowamyna azyk howpsuzlygy boýunça gatnaşyk sebitleýän maslahatynyň bu meseleler boýunça pikir alşmak üçin mümkinçilik boljakdygyny aýtdy. Oň ýurtda her ýyl geçirilmegi Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Owy Hojalyk Guramasy bilen işçi hyzmatdaşlygynyň netijesidir. 21 ýanwarda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa Çad Respublikasynyň Türkmenistanyna täze bellenen adatdan daşar we dol ygtyýarly ilçisi Jenap Mahamud Adam Beşirden ynanç hatyny kabul etdi. Duşuň dowamyna diplomat Türkmenistanyň içeri we daşar siýasatynyň esas uğurlary Türkmenistanyň mejlisiniň işi bilen tanışdyryldy. Taraplar iki ýurdun arasyna ýola goýulan siýasy diplomatik gatnaşyklary döwrewap şertlerde ösdürmek, feodal ykdysady, medeni insanperwer parlament uğurlaryny hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmeginiň iki tarap üçin bähwitli boljakdygyny kanagatlanma bilen bellediler. 21 ýanwarda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredowyň Birleşen Milletler Guramasynyň Azyk we Owy Hojalyk Guramasynyň baş direktory Syu Dunýowy bilen duşugy geçirildi. Türkmen tarapy Azyk we Owy Hojalyk Guramasy bilen amaly hyzmatdaşlygy şol sany bilelikdäki maksatnamalary we taslamalary durmuşa geçirmek arkaly mundan beýlekde pugtalandyrmagy we giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. 2025-nji ýylda Türkmenistan bilen Azyk we Owy Hojalyk Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýe bolanlygy, şeýle Azyk we Owy Hojalyk Guramasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň açylmagynyň iki taraplaryň gatnaşyklary pugtalandyrmagy möhüm şerti bolup durýanlygy bellenildi.
20 yanvarda Türkmenistan Daşary işler ministri Raşid Meredov Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýörüýte wekili Eduard Striprice bilen duşup geçirli. Taraplar özara gyzyklanma bildirilýän ugurlarda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaý we geljek mümkinçilikleri barada pikir alşdylar. Syýasy diplomatik gepleşikleri we hyzmatdaşlygyň hukuk binýadyny giňeltmäge gyzyklanma bildirildi. Şu nukdaý nazardan taraplar ýylyň dowamynda iň ýokary we ýokary derejeli duşuklary, taparlary gurnamak mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Diplomatlar hünär bilimi uguruna hyzmatdaşlyk berkitmäge hem aýratyn üns berdiler. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowanyň Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýörüýte wekili Eduard Striprice bilen duşup geçirli. Duşukda mehman Türkmenistanyň alyp barýan içeri hemde daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlary we milli parlamentiň alyp barýan işleri bilen tanışdyrly. Taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda soňky ýyllarda gazanylan alalaşyklaryň kanun çykarjylar we parlament işine tejribe alşmagyň, şeýle hem ýurdumyzyň Ýewropa döwletleri bilen köp ugurly gatnaşyklarynyň döwri we binýadyny kemale getirmäge, ýardam edýän parlament duşuklarynyň hemde bilelikde geçirilýän okuw maslahatlarynyň ähmiýetini bellediler. 23 yanvarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlise döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleler seredildi. Ilk bilen mejlisiň başlygy ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek ugruna alyp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödökçilik edýän düzümlerini alyp barýan işler barada hasabat berdiler. Hemde döwlet başçysynyň garamagyna gödökçilik edýän düzümlerini ýerine ýetirilmeli işler boýunça degişli tekliplerdir taslamalary hödürlediler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp olar boýunça hödürlenen degişli teklipleri makullady hemde ýurdun durly toplumlaryny ýerine ýetirilýän işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. 23 yanvarda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurda sapar bilen gelen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň goşun ministri Daniel Driscoll hemde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň Günorta we Merkezi Aziýa boýunça ýörüýte analylan wekili, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Hindistan Respublikasynyň ilçisi Sergio Gore kabul etdi. Duşuň dowamyna Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda syýasy, ykdysady, insanperwer ugurlarda özara bähbetli hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly ähmiýet berilýäni aýdyrly. Söhbetdeşler syýasy diplomatik gatnaşyklar bellemek bilen soňky ýyllarda iki ýurdun arasynda işçiň syýasy dialogyň alınıp barylýanyny bellediler. 23 yanvarda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň Günorta we Merkezi Aziýa boýunça ýörüýte ananylan wekili, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Hindistan Respublikasynyň ilçisi Sergio Gore bilen duşdy. Duşuň barşynda Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda gatnaşyklar özara hormat goýmak, inanşmak, düşünişmek görelgelerini esasen syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, meden insanperwer ugurlary öz içine alýanyny bellenildi. 21-22 yanvarda ýyllyk mehmanhanasyny Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýanyň ykdysadyetleri üçin ýörüýte maksatnamasynyň ykdysady forumy geçirildi. Durnukly ösüşiň bähbidine tertara özara baglanyşy puwtalandyrmak meseleleri forumyň gün tertibine esasy orna ýeledi. Forumyň açylşyna Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýugoşun mansebidi üçin ykdysady we durmuş komissiýasynyň ýolbaşy düzüminiň wekilleri, şeýle hem SPK agza ýurtlarynyň Täjikistanyň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň ykdysadyet we sowda ministrleriniň orunbasarlary gutluk sözü bilen çykyş etdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýanyň ykdysadyetleri üçin ýörüýte maksatnamasy 1998-nji ýylyň 26 martynda döredildi. Häzirki wagtda Awganistan, Azerbaýjan, Gazagistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan we Özbegistan SPK-nyň agzalary bolup durýarlar. 22 yanvarda Aşgabatda howanyň üýtgemek şertlerine saglyk we iýmitleniş atly halkara maslahat geçirildi. Maslahada ýurdun ugurdaş ministrlikleriniň hemde Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owa hojalygy guramasynyň ýol başçylary, şeýle hem Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Eýranyň, Russiýanyň wekilleri gatnaşdylar. Howanyň üýtgemegi azyk howpsuzlygy bilen bir hatarda saglyk we iýmitlenme bilen baglanşykly beýlik meseleleriň hem peýda bolmagyna getirýär. Şoň bilen baglykda howanyň üýtgemegine garşy görüşmek boýunça tagallalary birleşdirmek, saglygy we eko ulgamlary howp salýan meseleleri çözmek hemde şol bir wagtyň
özüne ilaty arasda su, energiýa we hawa, howpsuz hemde ýokumly iýmit bilen üpçün etmek ýaly umumy meseleler çözmek zerurlygy ýüze çykýar. Daşar ýurtly gatnaşyjylaryň çykyşlaryna hem şeýle ýüze çykýan meseleler çözmegiň ugurlary giň işleýin beýan edildi. 2025-nji ýylda iň köp ulagly ýollary bolan şäherleriň sanawyna Mehiko, Dublin, Lima we Bangkok öňe saýlandy. Hünärmenler dünýäniň 500 ogly şäheriniň ýollarynyň gereginden kän ulaglyk derejesini ortaça hereketliligini 15 minutda geçmek mümkin bolan aralygy, şeýle hem türjüleriň ýylyň dowamyny dyknaşyklarda geçiren wagtlaryny öwrendiler. Alynan netijelere laýyklykda Mehikoda awtoulag eýeleriniň ýolda erkin hereket wagtyny nakdan 75,9 göterim wagt ýetirýänlikler anyklandy. Ondan soňra Hindistanyň Bangalore şäheri we Dublin ýerleşdi. Iň az ortaça hereketlilik Kolumbiýanyň Barranquilla şäherine hasaba alındy. Ol ýerde bu gorkozy sagatda 16,15 kilometre deň. Ikinji ýeri Londona ýeledi. Bu şäherlerde 15 minutda 4,11 kilometr menzil geçip bolýar. Ulag dyknaşyklaryna iň köp wagtyny Perunyň Lima şäheriniň ýaşaýjylar geçirýärler. 195 sagat. Dublinne bu gorkozy 191 sagat. Mehikoda 184 sagat. Amerikan dollarynyň dünýä gorlaryna akpaýsy 20 ýylda iň pes derejä çenli, ýani 40 göterme golay aşaklady. Soňky 10 ýylda dollaryň paýynyň 8 göterim peselenligi dünýä gorlaryna altynyň euro, funt sterling we ýen ýaly hümmetli pullaryň jeminden hem köp bölegi eýeleýänligi bellenilýär. Muň sebäbi dünýäniň merkezi banklarynyň aktivlaryny diversifikasiýalaşdyrmak arkaly dollardan ýüze urmak üçin altyny öz saklaw hanalaryna barha köp toplaýanlyklar bilen düşünürilýär. Netijede geçen ýyl altynyň bahasy 65 göterim gymmatlady. Bu 1979-njy ýyldan bäri iň ýokary ösüşdir. Şonuň bilen birlikde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollarynyň indeksi 8 ýylda iň yaramaz ýyllyk netijäni görkezdi. Ol 9,14 göterim peselli. Günörtü Koreýa emel aň ulgamlaryny düzgünleşdirýän kanunlar dol derejede güýje girden ilkinji döwlet boldy. Täze kadalara laýyklykda kompaniýalar emel aň tarapyndan döredilen mazmuny şol sana deepfake'lar hem ýürüýte bellik bilen görkezmäge, şeýle-de ýadro howpsuzlygynyň başlap saglyk goraýyş ulgamyna çenli möhüm pudoklarda kompýuter ulgamlarynyň üstünden adam gözegçiliginiň üpçün etmäge borçludurlar. Ýurdun häkimiýetleri bu kanunçylygyň raýatlaryň emel aň teknologiýalaryna bolan anamyny berkitmäge hem de olaryň ulanyşynyň howpsuzlygyny ýokarlandyrmaga gönükdirilendigini belleýärler. Senegalyň milli futbol ýygyny 2026-njy ýylyň Afrikanyň Milletler Kubogynyň ýeňçisi boldy. Finalda uşşugyna Senegalyň ýygyny 1-0 hasaba bilen Marokkanyň ýygynyny ýeňdi. Oýun goşmaça wagt berilmegi bilen tamamlandy. Duşşuň ýeketäk golny Senegalyň ýarym goragçysy Pape Gueye geçirdi. Bu Senegalyň ýarşda gazanan ikinji ýeňşi boldy. İlkinji gezek Senegalyň futbolçylar 2021-nji ýylda Kamerunda geçirilen final ýarşda Misriň ýygyny ýeňip bu arzyly kuboga munasip bolupdylar. Aziya Futbol Konfederasiýasynyň Aşgabatdaky Köpürli Olimpiya stadionuny Arkada futbol klubunyň AFK 2 Çempionlar Ligasynyň 8-1 finalynyň ilkinji oýunyny Saudy Arabistanyň Al Nassr toporuna garşy öý meýdançasy hökmüne resmi taýdan tasdiklady. 45 000 tomaşaça niýetlenen Aşgabatyň Olimpiya stadiony Merkezi Aziýadaky iň iri sport desgalarynyň biri hasaplanýar. Arena 2017-nji ýylda geçirilen ýapyk binalarda we Söwüş Tunguty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlyk görmegiň çäklerine bina edilipdi. Geljekki Duşşuk stadionunyň taryhyna geçirilen ilkinji resmi futbol oýuny bolar. Şu wagta çenli Arkada klubu ýarşyň öý oýunlaryny 10 000 orunlyk Arkada şäherinäki ady bir stadionuny geçirýärdi. Mehriban adamlar, size ýetirmegitlen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saýtymyzda dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sağ olun.